Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 8-nji ýanwary hepdeniň 6-njy güni siz ýene-de Türkmen halky DBT kanalyna hoş geldiňiz. Şuňky gepleşiginde ine Timur Serkerde gatnaşýar. Timur, biziň vatandaşlarymyz bilen salamlaşyp bilersiňiz. Salam ediz hormatly vatandaşlarym. Sağ bolun. Şu günkü gepleşigimiň esas temasy Türkmenistanyň prezidenti Nowatdan daşary halk maslahatyny geçirecek bolýar. Bu näme alamaty? Näme Nowatdan daşary halk maslahaty geçirýär? Näme uly ýaly uly bir üýtgeçlikler barmy Türkmenistan prezidenti üçin? Ya Türkmenistan'da? Ya üstünlükler barmy? Ya agyrlyk barmy? Ine şu meseleleri seyredip geçelim. Başta men Türkmenistan'dan gelen haberler bilen sizi tanıştırayım kıyısaça. Ine Türkmenistan'dan men polis, MHM gullukların vekilleri käwagt men bilen habarlaşýar. Men şolardan soradım. Ine 15-nji ýanwarda bizim halkymyz galan ýagdaýynda harby gullukdan soradım. Siz bizi atjak bolýarmyň egerde biz kanun esatyna çyksak, elimizde ýara bolmasa? Ýok, Hudaý saklasyn diýerler. Ýok, arqyn bolaýyn. Daşyndan Putin goşuny ýerse ýa-da Türk prezidenti goşuny ýerse siz näme dersiňiz? Biz hiç kim getirtmez diye. Bizim vatanımız, biz gorumaly vatanymyz. Berdi Muhammedow etjek zadyny etmez, biz durur diye da kansa. Ne şu ýaly maglumatlar aldım. Elbetde wagt görkezler. Kimin kimdigini, kimin nämedigini, wagtyň näherligini, bizim halkymyzyň ýagdaýyny, Berdi Muhammedow hakyky watan töýür, Türkmenistan üçin ölüp durmy ýa-da gaçyk gidýärmi? Bizim halkymyz watançymy ya Türkmenistan içinde turizmi, onu biz görürüz häzir 15-nji ýanwarda. Hormatly vatandaşlar, ýene bir ine habar wa sorak wa ine bir adam maňa sorak berýär. Murada egerde biz galan ýagdaýymyzda ODGB diýip ýanky Berdi Muhammedow Putiniň goşuny çagyryp Putiniň goşuny gelip bizi gyrar diýerdi. Birinjiden Türkmenistan ODKB giren o. Организация, общий договор коллективной безопасности. Şonu giren o. Ol nablüdatlyk hökmüne girenne, yani hiç şeyini içinin dokumentlerine gol çekmedi. Şonu esasında girip bolmaýar. Ol haçanla bulur, yani hiç şart aýtman girseler, onda men o soraları MHM, polis, harbuluklarına verdim. Olar diýip yok girip bilmedi diye. Öňkü ýaly şam famylar, yani çar samolyotda ýetirdiler, indi bu sapar girmedi. Gerek bolsa samolyot partladar girmedi. Indi doğrudan egerde şular ýaly gizlin girilse, onda Berdi Muhammedow ýene bir uly halkynyň öňüne jenaýat etdi bolýar we Türkmenistana Berdi Muhammedow ýanky öz halkyna garşy dönük etdi bolýar. Başga döwletiň goşunlaryny getirip öz halkyny gyrdy bolýar. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, şu soralar bir anyk däl, onu ýuridik tarapyndan et bolmaýar, fizik tarapyndan etmek gatykyn. Bilirmen et bolmaýar. Şoň üçin men diýjek bolýandym, bu meselede diňe bir kanunçylyk edip, diňe hakyky watan döwüne bolaýmasaň, onam etjek bolsaň, ýanky halka garşy hemmetlere garşy etmeli. Hatta harbuluga garşy, hatta yani polis, MHM garşy sebäbi sen 16 ýyldan bäri ýygnaklary geçirip düşündüreňde sen her wagt Türkmenistan ata watanyň, biz Türkmenistan gorumaly, biz Türkmenistan üçin ölmeli, men watançy, men şol milli lider diýende şo wagtda birden bir gün bulary ep berip, bulary tüýkürip, bulary taşlap ýanyna kollegalar harbulugyň ýoluşny, MHM, polis, hopsuzluk ýanky geňeşiň ýoluşny özüm Putin'e janladyp o ýerden goşuny getirip bular hatap etmän öz halkyny gırdyrýar. Bu ýaly ol özüni utop edip öldürmek diýdi. Bolmagy haky ýok şular ýaly variant. Indi ýene bir ýerde duýduryş edýän 15-nji ýanwarda aeroporta çykmaly. Çykanyňyzda ýeki özüňiz gitmeň. Kim çykýan bolsa bilije, biliş 5, 10 ondan gidin. Yine ýadyňyzda barmy 1 awgustda biz çykanmazda men şöyle durumda
Yanıma oğlunu geldi. Mırada 200 adam mı? Mırada 100 adam mı? 50 adam, 30 adam, 10 oğlum, 20 oğlum. Biz plan yerde näme delip geldiler. Yine şuraya protesta çıkanı diýaly. Siz aeroporta çıkmadı. Öyle olanlar. Öz yanına adamlarınız bilen. Yek özünüz gitmeyin. Aeroporta gidilecek adam köp. Bile bolun. Şu özbek diýaly 3-4 gün şöyle yatıp almaş onu. Vuruşmam almalılar, söğüşmem almalılar, yatıp almaş onu. Bak, aytmalı men çağamı öğretmeli. Men inatamı öğretmeli. Näme men onun için näme etmeli? Konsula barmaly. Konsulda barıp yatıp şöyle barsak polis goýýar. Men aeroporta geldim. Men şu birаз edip öğütjek. İyi verilmeli. Şeýip aýdym. Adam ýa düşündirin. Aýdym polisi. Sen başgalan barmy? Hawa. Günne görýärmi? Hawa. Menem ine bir näçe ýyl mär göremek görüsüm gelýär. Näçe sen meni goýýan märdi? Diýip düşündirim. Biz näme edeli? Bir ýatjak şurada diýin. Şol ýaly, indi şoýra baranlar kim işlese, bar bilmese, zat etmese 3 saat barın. 1,5 saat barýan, 1,5 saat gaýdýan. Şoýra baryp, şoýradakylar çörek alyp beren, podдержка beren, durun ýanyna 2 saat. Gollan, ýa-ni namart bolman, gapdalda durup Amerikan turistler ýa-ni seyretme. O bizim vatanymyz. Biz içinde turist bolsak, Berdimuhammedow bize göre vatandaşı olup Türkmenistany ogurlap otyr. Men käwagt özüme aýdýan. Eger Berdimuhammedow aktivist bolmasa giýjek onu görüşerdi. Siz görüşeňiz. Sebäbi ol döwletimizi ogurlajak bolup, vatandaşı bolup giýjek onu işlepsin. Anladın? Serdar Berdimuhammedow şu opozisiýa tamary ýakyn. Çıkmadık bolsalar aktivistler. Ýem Serdar Berdimuhammedow hökümet dolandyrdy. Ol bolsa gamçylap duruşdy. Anam. Hälem opozisiýonlar şunu saklap dur, bütün dünýä yaradyp dur. Bu gorkup dur. Öňem gorkup ýöne güýçden gorkup başlaýar. Opozisiýonlar güýçden gitdi. Gyýyk wagtda. Indi gaýdyp gelelim bizim temamyza. Berdimuhammedow Nowatdan daşary halk maslahaty çağırýar. Halk maslahaty näme diýdi o? Ine halk geňeşinde ýokarky senat, ýokarky diýmek iň ulu senat halk maslahaty. Aşağı senat ýa-ni aşağı nimedi meclis. Olar diňe kanun taýýarlaýjy organ. Olaryň ne sesleri bar, ne kanun bar. Öňem şoň seslerem kanundan bolunmasa Berdimuhammedowyň öňüne olaryň hiç şartlary ýok. Men hatta halk maslahatydaky adamlara aýdýan, şolaryň hiç bir sesi ýok, adatlygy ýok, adat sesi ýok. Berdimuhammedow näme öňüne listoçyk berse, böküp elini galdyrarlar. Boljak iş aýdayyn. Ay mena ýadadym halk maslahatynyň agzalary, türkmen halkym gitar oýnap, aýdyp, pul ogurlap, guruşyklar edip, o ýerden pul ogurlap, hem ýerden ylga-bulga pul ogurlap ýadadym. Inni puly oğlum ogurlap men jüýme getirdim. Men ýadadym halis. Men diňe aýdym aýtjak, ýa-ni DJ boljak, keplejek diýär men işläp bildim, ogurlap bildim. Siz meni aýyrmadyňyz, indi men gaharma gitjek. Saýlawlar eder, ine kim olsa şol utsun diýär. Ine şo saýlawlarda men ine Serdar Berdimuhammedow hödürlüýän diýär. Kandidat diýip. Ýene 3-4 tane kandidat goýar, 2 tane çopon, 3 tane molim. Hiç kime tanalmayan adamlar goýar, gatdalynan da vice premier goýar. Oňa administrativ resurs diýilýär. Ýa-ni hemme hökümetdäki işleýänler eýem şoňa ses berdi bolýar. 600 000 adam. Ine şondan şo 99% bolýar. Bizim halkymyza barany 600 000 adamdan barýa da, ýa-ni pripiska edip beýlekrem geldi, milyon adam, 2 milyon geldi diýip pripiska edip şoň 99%dan ine bize ses berdi Berdimuhammedow Serdar prezident diýip siz alarsyňyz. Ol 45-55% daşyny oňa siretmedi. Sebäbi hemme statistikaň yalan maglumatlar boýunça Türkmenistanyň içinde 6 milyon adam bar. Daşyny bir 100 000. Oňa siretmedi. Ya statistika tereder. Hemmelerde statistika mümkün. Ýöne statistika bilen hakykatyň tersdigini ol diňe biz bilýär. Bütün dünýä maglumatlary bilen ok. Biz onu subut etmeli. Biz aýdýas, ine MWF subut etdi, OON subut etdi, ýöne dünýäň liderleri, mass medialar bilen ok. Ine şu ýaly häzir hoppa, o ýerdän ulu hoppa,
Ol oturdu pikir etdi. Bul aktivistler meni yıkýar. Men yıkılmakam şu oğlum oyun onsoň biz ýa-ni oğlum oýansoň inniki saýlawlar 24'te bolman ol 7 ýyldan 29-njy ýyla çeldi gidýär. Ünsüň 29-njy ýyla çeldi gidýär boldy. Bir idiotdan bolan idiot gelýär. Egerde Berdimuhammedow entek Niyaz wagtynda işlen bolsa, Sowet Soýuzyny gören bolsa, ýokary bilimleri ýa-ni Maral taýdan okuwjalarda alyn bolsa, bul deýür. Şondan bolan çağa. Bu diňe kelläň okuran oglan zat diňe paraxorlukda dogulup paraxorluk gördü. Näme bolurdur öýde? Näme bolurdur öýde? Men size aýdaýyn näme bolur. Siziň şu günleriňiz cennet bor. Geljek günleriňiz gününden kynlaşar. Diýmek perspektiwa ýok, diýmek biz näme garaşýar? İşläp türkde işläp jany öldürüp ahirem şo ýerde gamçylanjak bolsaň ýa-da Türkmenistanda gamçylanjak bolsaň garaşyp näme garaşyr? Bu çubara işi taşlarla oňorally Türkmenistanda agdy bir arqyn adam ýaşady. Näme gerek iksan idiot diňler? Näçe biz şu iksan idiot üçin bütün halk bolup kösenýär. O iksan idiotyň gapdanna da ýene bir 50 sany idiot ýygnanyp durýar. Bu gola ýa Gözel Şaguliýewa ýegenler nämedir bular diňler? Hakyky egerde halk bolunmasa, jemgyýet normal bolunmasa, bu adamlar kellilerini örkezmelärler. Eýem aşagda masgaralygyny bermeli. Onu edilmeýän soň şu ýaly Maral taýdan pes düýnük halkyň düýnügi hakyky deýüz adamlar çykanlar ine siýasatam şeýle bolýar, durmuşum şeýle bolýar, watanym şeýle bolýar, toprağım şeýle bolýar, hemme adam şeýle bolýar. Beýne fakda. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, ýadyňyzdan çykarmaly. 15-nji ýanwarda her kimiň öz boşy işi bar. Öz watan üçin. Men üçin çykjak bolsaňyz çykmaň. Dewlet üçin çykjak bolsaňyz çykmaň, öýüňizde oturaň. Ýalňyza men Türkmenistanyny ulaşdym. Ay hiç kim çykmaýar, menem çykmaýan öňkü edebim men şol pikirimi dowam edeýin. Men üçin ýa dewlet üçin çykan bolsaňyz çykmaň. Şonuň üçin ine bir ýerde şey diýerler. Öňkü saparam siz sentýabrda ine çykýar diýip hiç kim çykmady. Men bir nada düşünem okuýjy. Biz ine şulardan ve şonun ýanyna adamlar çyksan diýip hereketler edýär. Ular çykan o, ýene de bize de söýýär, ýene siz boş diýär. Bizim etbereniz işimiz, bizim taýarlan işimiz, bizim düşündüren zatlarymyz. Ol bir uly bir adamlaryň ýa-ni uly bir toporun etmeli işini etdik. Inni hereket edip galanda bizim bilen siz hereket etmeli. Sen gyrada durup turist olup ay öňkü edegen boşla hiç kim çykmady diýip gapdalda dursaň o günä sen ne? Birinji gelen, ikinji gelen. Bizde de günle çykyş edip biz taýarlap gelip oturýar. Hemme de düşündürüp çeýnep, hemme de dedim. Ine ananyň Türkmenistandan bir ýer. Marvel aýtdym. Şey diýär, Murada, men Gazak dostum bilen ulaşdym. Şol ýaly. Biz otyrdyk diýär. Şu Türkmen opozisiýany dinläp janymy ýa çykdyk diýär. Hemmesi de ýöne bir toporu şeýle çykypdyr. Diýmek bizim diýen zatlarymyz şolara täsir edýän eken türkmenlere täsir edýär. Diýmek ol bizim aýdan zatlarymyz şolar dinläp çyksa diýmek bizim dogry zatlarymyz şolara ýörýär. Näçe türkmen turistlerine ýören? Näçe biz türkmen turistler daşynda da turist, içinde de turist. Ol öz turistini düşünen o. Vatanımda parahat hemme zatlar. Wagt o sen watanyň däl, o Berdimuhammedow deýüzüň watany. Oň oglanyň deýüzüň watany boljak bolup dur. Sen o watanyna ýöne turist. Häzir gyssanma ýuridik turist bolýan. Sen turist sen içinde watan üçin zat edem o. Ne şunu düşünjek bolýan. Dogry düşünün.
Ay bu zatlar boşlay, rahatlay deyip geçseniz yine 29. yıla çeldi gidersiniz. Ol toçlu aydın. Edil gadalka yalayın. Pardon, gadalka gitmem özüm aydın şöyle. Inni egerde birda çalışınacak bolsa durmuşunda. Sen maşgalarında, durmuşunda, ıkbalında, çağırın geleceğine, vatanına, baranda gülüp yüzünü gülüp seni karşılar yani. Arkın giyip çıkıp bilir yani. İstesem, yine olmayasın canlar. Şunun mümkünçiliği apozisiya dörü diye. Apozisiya şunu bellep, hemme zatlar tayyar edip, sizi düşündürüp, cemlep, orta akıdıp, öňe düşüp, apozisiya diye. Sen şu yerde öz ornuny tapmaly. Şoň üçin sen çykmaly. Bizim için çıkma. Yine şunu başka bir toparlayıcı, ay mıradağı bilmedim ne deyip. Oturun öýde çıkmaň deyip haş etdim ona. Oturun öýde. Çıkma. Size gerekkä bolsa, onu diýmek, Türkmen halkyna gerekkä, onu diýmek, bizim çıkış eder, yani çağır, uýran eder, bärik gider. Bizim ondan toktar, durur, boldy. Bar tok yok bulardan. Biz boş değil. Halk siz boş. Yine şoň üçin şoň üçin siz bize boş diýmäne hakyňyz ýok, sebäbi biz giýjegini işler. Egerde biz diňe ekranyň muny gyýyp bolsak, onu olmurda. Biz gyýyp ýaramyk, biz barýas, edýäs, çödýäs, gaýdýas, gülüşýäs, hereket edýäs. Biz oturamyk. Şoň üçin hormatly watandaşlar, siz günäkärläriniň üçin aýdamak bu zatlar, indi wagty geldi. Aýryň hemme zady, lider, parça, aýryň. Bir gapdalla watan, bir gapdalla sen. Oturup pikir et. Taryhy momentler geldi. Şu moment häzir sypdyrsak, indiki moment 29-njy ýyl. 29-njy ýylda saňa näçe ýaş bolar? Özüň hasaplap gör 7 ýylda. Ine maňa 56, 7 ýyldan 63 ýaşym bar. 63 ýaşda men görüşmem, men size göreýin. Ukyjym bolmaz, güýjüm bolmaz. Buraya energiýam bolmaz. Men görüşmem. Siz görüşmem. Siz şunu ýaly, özüňi riska goýup, maşgalaňy riska goýup, maşgalaň pulundan, ýa-ni çöreginden pul alyp, giýjegini alarsyňmy? Tapylyrmy şunu ýaly? Halkdan. Eger şu halk namarlap dursa, bilmedim. Tapılsa gowy. Men şonu arzu edýär. Sebäbi şu bolmasa men 60 ýaşymda da iş yapmam. Şunu pikir edin. Öz kelleňizde aýna. Yine häzir çıkmasak olmaýaşyn ýanlarda şul 29-njy ýyla çelli bar ýa. 3-4 ýyla ýapam takla. Egerde siz gorkan wagty, kıyın wagty, gizlenýän wagty şu zatlar edenler çıkmasaňyz, onanyň diýeti bir ýyldan nebitdiň bahasy gowulaşýar, galyň bahasy gowulaşýar. Bu bir variant tapýar. Ondan görä men bular depem gördüm, söwgüm gördüm, tüýkürüm gördüm. Ay bular wapşe zabut diýip öz etjegine der, mundan beter etjegine der. Hänem ederdi. Sağ bolsun opozisiýa. Opozisiýanyň güýçleri her aktiviste sağ bolsun. Her aktivisti gollap çykyş edýän sağ bolsun. Şo sebäpli diýerler. Şo sebäpli entek sizi dinleýär. Bolmasa konsultlar bardan ýüzüňi tükürerdiler. 10 manat, 10 dolar getir bolmasa ýok bol diýip söýerdiler. Men de bir zat edeyim. Ine häzir prezident ýa-ni iň esas paraxor prezidentden soň Raşid Meredow. Hemme pasollary ýap olardan pul çekdi. Indi bular diýär, gynan, hiç kime nemetmeň, ýok bolun diýip adamlar da tipýan gaýry. Şo bir pasol şey diýär. Bize maksimalna pul alacak diye halktan. Eğer ki birden bular utaýsa, ılgap şöyle U5'i tapşyryjak diye. Botunu alacak diye. Olar diýmek, haramdan sistema, gurulun paraxorluk sistema maksimal ulun pul ýygnap, bilim aktivistler ýeňil wagtda ılgap botunu alacak bolýar. Gaty ýalňyş ýaly. Sebäbi haçanda sen döwletinde demokratiýa bolsa, bostunluk ýapyk ýok. Bu akpun boldy sebäbi ine demokratiýa döwletinde. Şoň üçin ine men döwlet presidenti diýär. Azen döwlet presidenti ýa-da jenaýat işmi? Ugolovny işin arkaňda bolanlar.
her pasolla konsula adamlar arda yazsa Türkmenistan'la kadette prokuraturda işler olan ya. Niye açarsanız? Hemme bolyan yerinde kaçıp baran yerinde dokumentler biz iyi verir hemme devletler. Kaçılacak devletler. Sizi tutup getirirler. Yine pasolla konsular yani. Her vakt bostunu almağa. Haramda baka yani diktatör baka. Şudan son bostunluk yok. Men gönaycan. Qaytip sizi getiresiz. Pasollar, konsullar halkımıza dine kömek etmeli. Edilen okmy. Ağzını yumup bir otur. Minimum sabotaj etdi otur sen. Inni ön karamçılığın geçen ok bolustu. Bizim halkımız şu vakt birleşip görüşte birleşmeli. Ine şu görüşte biz birleşmeli. Şoň üçin mesele çykdym diýär. İçinde daşınma. Kim çıksa şoňdan dogun okuş. Şu yerde. Dogun ol. Çık bir dur şoň arkasında. Özüňem dur, sana da dururlar. Ne şey diýip edip ya. Şu ýaly ýagdaýlar bolup geçýär. Size haýyş edýän bir Muhammed öz skemasyny etjek bolýar. Fevralda ýadadım gitarada çaljak. Yani prezident bolwa ýadadım, bular çüýlek gelýärmeli. Men öňkü ýerim ýok. Dwanymy toglap ýadadım, özümem çykjak gelini. Ine Serdar goýjak. Serdar öňe çykar. Şunu men hödürlýän, saýlýar. Hödürlýän diýdi bu tordu bolýar. Sebäbi halk hiç wagt saýla bolardy. 30 ýyldan bäri hiç wagt etgören edem etmeden ettirmediler. Hökümetin guruluş şeýle guruldy. Ine şoň diktator diýilýär. Sebäbi hak ýok. Şoň üçin şu haklar almak üçin hormatly vatandaşa ine olmaýan ýanlarda test. Sana, maňa, oňa, goňşyňa türkmen bolsaň test. Türkmenistanly bolsaň test. Türkmen bilen Türkmenistany şu burda kelläňi dartmak daşy boldy gaty görüp, liwaply gaty görüp, ol zady tire paraly üçin ýaratdy. Bir adam, men bilýän ki. Türkmen diýsen sen pasportyň türkmenmi? Türkmen sen. Sen Özbekistan'da doğup bilersin, Dagistan'da doğup bilersin, Arabistan'da doğup bilersin. Pasportun var mı Türkmen? Türkmen. Ine men Fransuz, pasportum var mı? Fransuz diýilýär. Ýöne doğulun yerim Türkmenistan. Doğulun yerine senin Özbekistan olup bilýär, ýöne pasport boýunça siz Türkmen. Hiç ýeri kemsitmez ýerler seni. Ahally Türkmen ýaly, daşy bolan Türkmen kim ýer ýokdur anam. Haklaram deňdir, konstitusiýa gorýar haklandy. Inni Göktepe boýunça men Göktepeň wekillerini görüşdim. Adamlar bilen. Olaryň Berdi Muhammedowlara ýigrenişi ýaly men pikirimçe beýlik welaýetlerim ýigrenýär. Men şoňa gaty sürpriz boldum, deň gördüm. Näme beýle bolýar? Biz äsesi ýok gelýär. Bar welaýetlere geldik. Wahow dogun biz özümiz biýdar bolduk, şolary iýjek bolýar. Ine şu Göktepeler aýdýar. Özüm ady welaýetler. Şoň üçin Göktepeler eýle beýle diýmem, haramzadalar diýsem, eder toşna urusma. Sebäbi bular saýlap seçip wepaly ýalla haramzadalar saýdýar. Ýolbaş edip, başgalar saýlanok. Ine şonuň bilen sizin kelläňiz bar, agdýa welaýetler. Indi biz öz gepleşigimize gelelim. Timur, başlarsanız men ýygyny üçin gülýärdim. Şeýle bir sorum var size. Ine vatandaşlarymyz diýerler, Murada ine 115 000 adam çykdy. 15 000'ını atyp öldürdiler. Ýene 30 000'ını öýüne baryp gynap, şu ýerde paltalap, ýani çapym etdiler. Kim jogap berjek şoňa diýip maňa şeýle soraw berýär. Siz şu näýli ýanky aýtjak? Ine protestde 115 000 adam çyksa, 15 000 atylsa, şu bolup biljekmi şu zatlar ýa-da bir balnoy fantaziýasy näme? Näme jogap beriljek şu soraw? Oňa men özüm jogap berdim, siz bir görün. Iseden men başlaýyn. Tapal. Bu bir fantaziya, ýa-da 15 000 adam, gaty köp adam 15 000 adam. Oňa atyp bolmaz, ýa-da haramda adam ölem. Ýa-da häzir şol Türkmenistanda birinjiden благодаря nam diýen ýanda, благодаря biziň çykyşlarymyz, gündeki çykyşlarymyz bilen
Türkmenistan'ın içindäki de şundak bolanyatlar aýtyp berip dursaň, indi şo biziň aktivlerimiziň we biziň özümiziň hereketlerimiz bilen şol nämeni bütün dünýäde Türkmenistana nazar saldyrdyk da, Türkmenistana. Şoň üçin şu günde Türkmenistanda bolup duran boljak zatlaryň hemmesi analiz edilip dur, hemme tarapdan. Ödem Ýewropada, Amerikada, Ortaýda hem ýerde analiz edilip dur. Egerde şol garanda öňküsena kenen şol bir näde doğru hereket etdimi, o özi düşýär. Şoň üçin näde atlar ya bundan at bolmaz hiç osadan. Ýa-da näde mirli protestde belki hiçim yara olanmaz ve o näde bolmaz, o fantaziya. O şundan şoň üçin näde mirli protest da bizde mirli protest. Türkmenistan'ın Kazakistan deňeşdirmelde täze Türkmenistan or başga, Kazakistan or başga. Egerde şu Türkmenistan'da 2000 adam çyksa da näde çyksa ondan şolam hod istoriýa pamenýaýat ýa-da şolam taryhy üýtgetip bilýär. 2000 adam çykandan. 15 000 adam çykandan gaty köp bolýar Türkmenistan üçin. Türkmenistan içinde 2 milyon 700 bin adam aldı. 2 milyon 700 bin adam aldı. Öyle hasaplan görüm. Näçesi çağalar, näçesi kararlar, näçesi sredni возраст var. Şunu al düşüncem, ol fantaziya. Ne bolmajak zatlar var. Doğru. Men şu soruga cevap bermekemle şunu adama cevap bereyim, mikrofon. Путин ведет войска, это уже гарантированно. Путин потерял Прибалтику и Кавказ, теперь его цель Средняя Азия. Сейчас ситуация в Казахстане, все кричат в один голос, следующий будет тайм. У вас с головой в порядке, уважаемый Митрофан? Кто такой Путин? Я сегодня разговаривал с очень серьезным журналистом из России и задал ему этот же вопрос. То есть у меня есть свое мнение, я у него. Знаете, что он мне говорит? Вы с ума сошли? У Путина столько проблем. Сибирь звенит, Белоруссия, внутри Питер, внутри вот эти мусорные города, они назвали, я забыл. У него внутри столько куча проблем. Тут Казахстан свалился с неба. Белоруссию как бы удержать. С Украиной хотя бы разобраться. Там далеко с Туркменией. Вы с ума сошли? До Туркмении у него не то, что руки не доходят. Ему это не надо просто. Поэтому с туркменами нету никаких договоров, первое. Второе. Если бы Путин хотел в Туркмении работать, он как в Украине, уже там генералы были бы, русскоговорящие были бы. Он русскоговорящих поддерживал бы 30 лет. Кого поддерживает? Никого не поддерживал. Он предал русских. Все русские там, их выгнали с работы, квартиры отняли, выкинули из страны. Что он сделал? Он за своих граждан не пошел там. Пойдет за туркменов? Вы с ума сошли? Первое. Второе. Смотрите, когда Путин входит, он рассчитывает на кого-то. То есть на местах должны люди, которые ему делают дорожку. В Казахстане есть такие люди. У него есть контракт у ОДКБ, у него есть контракт о цифровизации, у него есть в правительстве люди, которые русифицированы, все. В Туркмении нет этого. На латиницу ушли от кириллицы. Мы все ограничили, плюс у нас нейтралитет. Если он туда зайдет, он себе подписывает приговор. Это никак невозможно, ни по каким канонам. Казахстан, да, это рядом, он еще может влиять к центру ближе. Туркмения там окраина. Потом вы из Путина делаете монстра. Он не монстр такой. Он не может все сделать, поверьте. Вот смотрите, Америка. Мощная страна, да. Экономика Америки это, я не знаю, в сколько раз экономика России. Они только 3 триллиона истратили в Афганистане. Россия никогда бы не смогла это сделать. Россия газовая колонка, бензиновая колонка. А американцы производители валюты. То есть они печатают печатный станок. Печатный станок быстрее печатает, чем ты берешь тонну нефти и доставляешь до Европы, пока продастся, пока деньги зайдут. Поверьте. Америка кого захватывает, кого держит? Никого. Если они же посчитали, они же пытались, сейчас уже не делают, потому что это невозможно. Уже мир изменился. Уже новый
цифровизация, новый брейдинг пошел. Все уже старые вот эти советские вещи нет. Сейчас вторая турбулентность историческая совка идет Советского Союза. Первая турбулентность, все раскидались. Вторая турбулентность, остатки вот это, Беларусь, Казахстан разлетаются. Я уже про периферию ничего не говорю. Все, они разлетелись. И мы, к сожалению, для России периферия. Поэтому это, очень глупо так думать. Biz geleli şu sorumda geleli yankı 115 bin adam çıkanına 15 bin atarlar ve 30 bin içinde öldürür. Bir adam fantaziyasını yankı kul fikir etmeyen yine ağzından döktü. Bir de 10 bin adam çıksa yeterlik oluyor. 115 bin adam çıkaryan biz karışmaz. 10 bin adam çıkanına eyyem otur. 115 bin adam bizim bir arzu bulur mu? Bize 10 bin adam çıksa bu tordu böyle. Ben aytdım atede. 10 bin olay polisiyla koşulur. 5 bin olay MHM'le koşulur. 20 bin olay harbi koşulsa ne adam oluyor? Eyyem 45 bin 50 bin adam oluyor. Yeterlik oluyor. Onlar özünü atma da bize koşulsa. Bir fikir edin ha. Ondan sonra olur yani adam atar yani o sallatlara bizim öz vatandaşlarımız. Polisler halkın içindeki adamlar. MHM'ler kim atsın? Spesnaz getirip attırsın mı? Onu halk uçturur. Gраждан uçturur. Biz Rusya karşı görüşmeliyiz. O вторжение değil yani. Kata apasında. Yine Putin вторжение etti Kazakistan'a. Yani ODKB'nin yani договор boyunca. Bizde olamıyor. O açık вторжение oluyor. O ne bilmez. Amerika hem turur lazım. Buraya bulmaz. Şunun için yine Kırım'ı ne ayıraldı? İçinde 30 yıldan beri finansiyel edip adamlar tayarlap hem hükümet yerlerde öz yani Rusya'nın kollayan adamlar koyup hem de tayarladı onu Ukrayna uplak 30 yıldan. Ziyatkalı'yı oturdu, parakoluk etti. Ona da parakoluk pul verdiler. Onun mümkün oldu. Bir gedekte aldılar. Han Türkmenistan'da bağlı mı? Han bir Türkmen'e aysen Orsaydı için işlemeli ya Orsayda nimetli. Ölür mü netme? 10 adamın ikisi taplar bir pul için berat ederler. Yani oğlum en aşağı pes nimede yok okuları etmeye hiç. Dakansa kadar onu etme. Yine bizim şu ayratıyınlık var. Beylik devletlerine var. Şunun için onu sizin diyanınız katı yanlış fikir. Yine 10 adam kalsa biz yeni yaş oldu. Bize 110 yaş bulmak gerek yani. Yine misal için biz beylik devletleri yani Kazakistan devleti yani 20 milyon, 30 milyon, 50 milyon, 115 bin adam aldı. Nerede 15 bin adam atıldı? Siz bir kelleğinizi işleyen mi? Yararsız adamlar atsalar bütün dünya koşulları hep şunu alıp gidiyorlar. Suud edip. Dünyada yok, Afrika'da da yok. 15 bin atar yani. Hemen vurulmuyor yani. Bir adam atılsa şu yeri işte haçanla arkanda bütün dünya adam kulu koruyan jarnama olsa bir adam atılsa o sen adamlar görmeka bir yerini atanın bilen şuraya stroydu ödemetine giden adam azatlığına halk turuna adam atsan sen Türkmenistan'da de bütün dünyada cinayetçi. O apasını. Sen kaçıp bilmeyen şu planetada utordu var ya. Ben Muhammed sizden bizden kovul ya. Sen onun bağlı. Biz daşınma olup yani fikir edebilirse yani o neye doğru fikir. Şunun için hiç kim atmadı. Men polisler harbuluklarla gürleşen burulduğuna diye. Halk dursa biz arkasına yaşayacak. Biz yağdadık şundan. Bizar olduk. O hükümettekiler şeydi diye. Serdar Bey Muhammed bizimle gürleşen oğlum. Kabinet ministri Kriçka koyuyor. Açıkarık, lıysı, zaten şeyle uğraşıyor. Adımdan tutanok. Boğazımız geliyor diye. Boğazımız. Gülüşüzümüz gelen o ne diye. Doyduk diye bizar. Çıkın deyip hükümet aydıp dur. Hükümetin adamları aydıp dur. Çıkın da bollu deyip. Şunu yağdaydı. Yine de uğlap. Özümüzde fantazi edip birbirimizi korkutsak. Onu Türkmeniya'ydı. Ben size bunu aylayayım da. Birbirimizi korkutsak. Biz bir ne eyleyecek? Kaçanla halk ayak alıp ümidinde. Bir provokatör diye hükümet tarafından yürütü informasyon verip halkın ünsünü başka tarafa gitmek, çekmek,
Onun bir iň ýary bir adamy ine Şatlyk Şyhyp diýen adam da. Bu bir istoriýa kelletinde düýýär bir neme maşennik da. Onun kanalyna gidip onu dinlär ýaly. Wagt ýitirseňiz, siz hiç wagtam galmaz. Men size öňüm aýtdym, uspешny, öktü, ösen boljak bolsaň, ýa-ni pul boljak bolsaň, akylly adamlaryň ýanyna bolmaly. Onu men aýdam. Onu bir filosof, onu bir güýçli galan milliarderler aýtdy. Uğurlak galan näl? İşlek galan adamlar aýtdy. Biz onu ýani biznes mekteplerde ögürü diýerler moýlunlar. Her wagt daş döwrüň akylly adam bolmaly. Kösenmersiň, baý bolsun. Ýa maslahat berýärler. Seni ýanky devlet ýoldan gowy ýolak gidýärler. Soňky moment ýalňyşma diýär gowy maslahatlar berýärler. Her wagt sen ýanky öz durmuşyny çalyşýar. Ýa olar diýýär, olar top oýnaýar, sport edýär, baýag edýär, köp bilimler bilýär, sana düşündirýär. Senim şoňky ýaly ösýär. Egerde ýanynda alkaş, maşennik, şyhyp ýaly bolsa, onun kanalyna ýetberseň, sen şol ýaly bolmaly. Elbetde. Şoň üçin men size her wagt diňe ösüşýär, diňe öňe gidişýär, diňe baý bolmak, gurtly bolmak we ýiti bolmak beýle halklar ýaly şu ýolda gözlänýär her wagt. Arzu edýär. Türkmenler bolunny şol kitçilik nimetinden gul siýasatdan çykmaly boldy. Biz kim ýerimiz ýok beýliklerden, anam. Şoň üçin hökümete arsa adamlar, sada, arsa, asudaly adamlar gelmeli. Vatan üçin öljekler, vatan üçin diýjegini işlejekler gelmeli. Bolunny. Paraxorlardan ýadadyk. Bu bolsa bir paraxor gelýär, beýlik paraxorlary çekip, bizim hökümetimiz, bizim döwletimiz paraxor, hiç kime gerekkel, ýaşap bolmayan bir Hudaý taklatan bir dogdaga dönýär. Näme? Şoň üçin wagty geldi, häzir 15-nji ýanwarda özüňe adam diýen bolsaň, özüňi sylasaň, watanyň ba diýip umyt etseň, pikir etseň, çağaňy, Aşgabatda, Türkmenistanyň alan çağaňy, ene taňy, doňun arnaşyna nefsiň bolsa, nefsiň agyrsa, çık sen. Ay yoklay bular boş zat diýip, şu zatlary etme. Öz atmasaň tapyp boş diýip, öz gorkoklugyny gizläp dursaň, sen wara eline pulmyot berseň çykmaýar. Yine bir atmaska pahan partizanlar, häzir çykmaly wagt han partizanlar nirde? Diňe partizançylyk uruşlarda ine hereketler geldi. Han partizanlar. Han partizanyň lideri o Sakal Bermingen. Çykmaň diýip gyýryp ýatyr. Görýärmi? Şoň üçin diňe kanun ýol, diňe adalet ýol, diňe kanuny ýa-ni berk ýapyşyp öňe çykyp kanuny ýykmaly. Onu olar bilýär. Bular zor, moşly gelýär fundamental güýçli. Şo ýaly. Şoň üçin 15.000 atarlar, 1.000 atarlar bir goýun bu zatlar. Siz bizi odat ýa-ni otda biz. Mundan beter näil ot gerek. Men size ýa-ni hasaplap berdim. Analiz edip koyduk biz olanlar bilen. Hasaplap koyduk. Minimum 150 adam diňe şu rejimiň tarapyndan ölýär. Ol avariya düşüp, ýüreginden tutup, olar hasaplamak. Diňe şu rejime bagly, mümkinçilikler bolman, özüni kas edýän, işläp ýerine ölýänler, işläp şoň ýadawlykdan 150 adam. Mundan beter näme? Bir ýylda näçe bolýar? 1600 näçe bolýar? 1700 bolýar. Bir ýylda 1740 bolýar. Pardon, 1800 bolýar adam. Seldin öňe. Soň kim odat ýa? Aýdýana günäkar bolýar, edýän hem günäkar däl. Şo bolýar da sen. Onu hem çyk bolýar. Haçanda sen gorkok bolsaň, bir aýtsa, "Ay yo, gürleme, agyny ýap." Ol Türkmenistanyň gorkulan adamlara men diýär. Yok, indi boldy. Biz gürlemeden aýtmalam, bizim dünýäde adymyz hakykat we kanunçy. Kanun zat aýdýar. Biz bir kanun zat gürlemdi o. Ya Gurbanow sizi gidip barın banky ýaryň, barın eliňe ýara alyp bir kanun zat edin diýip aýdýar. Yok. Berdim Hamedow size diňe bir kanun zat etdirýär.
bir kanun yollar yaptırıyor, bir kanun paraxorlar pul төлediyor, öz hareketleri bilen, öz dil görkezmeleri bilen. Ne yapçı bu aydan o? Berdimuhamedov. Bolno sen bir kanun yolu taşlap biz öldürdün mü diye. Bir kanun ýagdaýda daşına taklap dursun. Bir kanun ýagdaýda biz Türkmenistan'a kanun adına pul geçirip bilemdik, banklar yapıp, Western hem zat yapıp, biz bir adamları tapıp bir kanun ýagdaýda gara skemaların üstünden geçirýär. Ne yapçı bize ettirýän diýip. Ne yapçı paýda o? Ne yapçı bir hakikat aýtsa, yo gürleme ol prezidente karşı. Prezidente karşı değil. O bir kanunsuna karşı. Prezident diýen bir kanun şoňa karşı. Neme diýen ministre diýen şoňa karşı. Bir kanun bir diýen şoňa karşı. Biz prezident bilen işimiz ýok. Ýöne ol bir kanun diýen. Haçanla ol dograt edýän bolsa biz gollar gaýtyp Türkmenistanyň öwür temerde şeýdin bizim prezidentimiz diýip. Hani oraya aydara adam var. Şunun için hormatly vatandaşlar, Putin wayska video beýle goýun Putin'den siz bir monster ýasadyňyz, bütün dünya ýa monster hemme zat et bilýän jaduwy ýok. Ol özüni gorumak bilen, men şunu jurnalistni ulaşdyp, inanma. Diňe özüni gorumak bilen Gazakystan ine 2 üniversite hiç zat edilmedi. 3-nji üniversite hiç zat edilmedi. Putin. Hani koşulları eltdi mi? Yok. Tokayev inni bunu protest bilen alýarlar, uje köşke barýarlar. Şondan gorkup jaň edip, haýyş edip, 2 gün pergawor geçirip, zordan şunu ırdy. Ine olum oturup pikir edip, ýanky hemmeler ýygnap, maslahat edip, dawaýçy ODKB'nin üstünden girmesek bolmaýar ine. Prezident bilen haýyş edýär, özem ODKB'nin ýanky gol çekdik bilen borjumyz bar diýip. Ol düşnükli, ol bolmaly, ol edip bolýar. Ol bir kanun etdi şonu. Ýöne kontrakt bar onunla. A beýerde Türkmenistanda hiç zat ýok. Timur, inni sizin pikirinizçe şu ýaly Türkmenistanda 15-nji ýanwarda adamlar galsa, ine bir vilayet galsa, beýlik vilayet galmasa, näme bolar diýip pikir edýär. Gatyk soraşyn. Berde bir vilayet kalsa, ikinci vilayet kalmasa, men kirimçe bir vilayet kalsa, ikinci vilayet kalar diýip pikir edýär. Ol kalmasa hiç mi almaz? Kalsa 2 vilayet kalar o. Şoň üçin Almanya ýerinden bir vilayet kalsam şol täsir ýeter. Täzinde şol bir vilayet kalsam rezonans bolar o. Karamda karşıda rezonans bolar. Şol başlangıcı var, soňjam bolar şol. Ýoş-ýoşdan başladar o. Şeýle düşünýän. Dogry. Ine men size bir video görkezekdim başta. Görkezmedim, häzir görkezin. Hormatly vatandaşlar, ene Berdimuhamedowyň videosy, şoňa bir insert berdim, gaýra dedim. Istikamyny alady. Bir döwletimiziň ykbaly, nesillerimiziň gelji üçin uly jogap geçir, çekýär. Şoňa inni bizim ömürde şeýlem uly wuzipeler hem durýar. Biz döwletimizde we onuň institutlaryny hem geljek 30 ýylla ösürmen hem esasy urlaryny kesitlemeli. We düzmeler. Hem şoňdan bagda men fevral aýynyň başynda halk masalasyna, nowatana daşar mejlisini geçirmeyi teklif edýär. Hormatly vatandaşlar, gördüňizmi? Berdimuhamedov geljek 30 ýylyň çärini görýär. Ýani 30 ýyllyk meseleleri çözmek üçin, geljek 30 ýylda Türkmenistanyň ösünü çözmek üçin şol halk maslahaty geçirecek. Diýmek, öýe şu 30 ýylda eýýem bolmaz. Oğunu koyacak bolup şol ýanky sizi çağırş edýär. Ýani kabinet ministriniň adamlaryň ol halk bilen işi ýok. Bu zatlarda. Şol kabinet ministrinde şu ýokarda ýarlaklary, ýanky şuňa wepaly adamlar bilen özü çözüp gidip döwlet ogurlak edip otur. Ine men şonu aýtjak boldum. Şoň üçin ine 15-nji ýanwarda
Berdimuhammedowyň özü bize motivasiýa berýär. Çykyn ho, men häzir oglumy goýup bana biz ýene 30 ýyllyk gidýär diýip aýdypdy. Şundan soň siz çykmasaňyz, ol boş, bul boş. Wagt dogandan sen boş. Şoň üçin biz dur. Sen boş bolmasak bolsaň biz ötün ýyl sentýabrdan oturduk bu zatlar. Häzir daşy ýurtlarda Türkmenistanyň içinde arkyn jip sürüp gelip ýörärdik. Her maşgana. Sen boş bolasaň biz otyr. Bizim halkymyz ölüp ýörnemede, Türkiýede, başga döwletlerde. Şoň üçin pikir edin şu zatlary. Sen öz etmeli zadyň ay olar boşla edilmedi sentýabrda. Bular näme pikir edýär? Biz hem protestler geçirmeli bütün döwletde. Biz Türkmenistan prezidenti kimdigini görkezmeli. Olam bütün dünýä maglumat mediasynda olam wagt alýar. Biz protestlere gidip her döwletlere etmeli, hatlary ýazmaly, ABS-ýe gitmeli. Soň biz gelmeli Türkmenistana yeňip bermeli we görkezmeli. Biz boş däl. Azin ýanky turizm bilen turist bolup geldiňmi Türkmenistana? Sen bu döwletiň bu taryhy wakalarına turist hökümde terçek bolan gyrdadyr. Türkmenistan watan sen maşgalaň dämi? Sen halkyň, sen ýaşaýan ýurduň dämi? Haçan gürleýänlerine Türkmenistan watanım baýdak götüren bolýar, baýdak daňan bolýar, şirkede edip galanlar. Baýdagam ýok, adamym ýok, adam ýok. Men düşünemem. Bu pokazuş näme gerek bu? Ya çıkýar, olmaýaşyna çykma, onu çykmaly oturdy. Oturly ýerde gömülip. Bizi öldürjek ýok, atjak ýok. Bizi bir kanun ýoluna ýüren ýok. Bir kanun zatlar talap eden ýok. Näme bizde problem bolsun? Hawa bir kerde problem bar, başlar bar. Eýdin, haýyş ederler, da kalsa dursaň, onuň haýyş et başlarlar. Hawa ýöne öldürüp çapmy eder ýaly. Näme boldy? Näme etdik biz olar ýaly? Biz birini öldürdükmi? Ýok. Sen birini atdyňmy? Ýok. Näme sen atdylar? Näme Gazakstana atdylar? Atýarlar. Sebäbi ol adamlar skor pomoşlar ýakýarlar, pajarlar ýakýarlar, hekimlikler ýakýarlar, banklar ýar pullaryny alýarlar, adamyň öýlerini we maşinalaryny ýalýarlar. Elbetde o banditler olar. Biz onu etmesek näme biz atdylar? Aýdym şonu. Şoň üçin hemme zady ýöne bir neme etmeliler, hemme zady gowy içine girip düşünüp aýra tyňlaşdyrmaly. Şul bu gara. Hemmeni goşup goýup halky okumak üçin gatan salyp. Indi bir vilayet galan ýagdaýynda. Onuň bir vilayet galan ýagdaýynda şoň videolary hemmege dünýäde ýaýradar. Hökmen ikinji vilayetim bar. Şoň bolmasa ýetýär. Adamlar ýygnalar. Sebäbi bir vilayet galyp öz azatlygyny alsa, beýlik vilayetim galmajak bol. Bu bir normal. Ya bir vilayet galyp öňüňizde beýlik vilayet hökmen ýetýär şunu. Sebäbi hemmesi içinde diýär. Bir galsa menim alýar. Eger vilayet galsa onu hökmen galar. Şu ýaly. Hormatly watandaşlar, eger soruňyz bolsa bize berin, biz jogap berebilemizden jogap bereli. Eger soruňyz bolmasa, onu Муратка, при смене власти прикажите первым делом срочно поменять просроченные паспорты. Я приказать не могу. Если меня назначат руководителем временного правительства, обязательно это сделаем. Всем паспорта немедленно поменяем. Я же вам говорю, вам 15 надо встать и просто показать, что вы есть. Все. Паспорта меняются. Вот ты, допустим, работаешь где-то, да, месяц, 2, 3, 3,5 тысяч собираешь, потом идешь паспорт меняешь. А это ты вышел один день, не поработал, и у тебя все есть. Неужели не выгодно? Неужели вот это не то, что о деньгах, неужели это не авантаж для вас? Паспорт поменяет, дороги откроют, самолеты пустят, бесплатно вас завезут в Туркменистан. Неужели вот ради этого не надо выходить? В Туркменистане больше никогда не будет ущемления кого-то прав. Чтоб он президент, разницы нету.
Туркменистане ты будешь приезжать, тебе будут говорить «Хош келдиңиз, добро пожаловать в Туркменистан». Я в Украину летаю, мне всегда говорят «добро пожаловать». Я летаю в европейский стран, мне всегда говорят «добро пожаловать». Вам будут говорить «добро пожаловать». Приятно же? Когда будете улетать, вы не будете эти мыторные проверки, этих идиотов слушать. Будут нормальные люди работать, достойно вам отвечать и делать. На улице в Туркменистане будете ходить, идиоты, полицейские не будут приходить вас мозги компенсировать, потому что у них идиотские приказы. С вами будут нормально разговаривать, наоборот, помогать будут, сопровождать будут, если у вас проблемы. То есть вообще другая жизнь будет. А для этого всего надо один день бросить работу, прийти и показать, я здесь. Неужели это сложно понять? Митрофан Тюльман, я молодец. Блокируйте аэропорты, пусть самолет вообще не садятся. Блокируйте ТМ, сель, нужна связь с внешним миром. Блокируйте трассы между областями, чтобы не было переброски внутренних войск. Сначала нам надо встать, чтобы это сделать. Второе, мы, как вам сказать, не должны нарушать порядок. Мы должны встать, обозначиться, заставить открыть дороги. Дороги, если откроются, мы добились своего. Если дороги не откроются, мы пойдем дальше. Мы вам объясним, что надо сделать. Если дороги откроются, что надо сделать, и дороги не откроются, что надо делать. Поэтому Бердымухамедов, он заинтересован, чтобы мы его сняли, он будет все делать, чтобы это не сделать. То есть он будет усложнять свое положение, чтобы мы пришли его и убрали с его дворца. Поверьте. Почему? Потому что он идиот. Я же не зря говорю. Другой бы что сделал? Чтобы этот протест не был, открыл бы дороги и сказал, ну все. То есть цель протеста просто уходит. Нет, он принципиально встанет, чтобы показать, кто он, что он сволочь, мерзавец, враг своего народа, и мы воспользуемся этим. Поэтому посмотрим, по крайней мере, мы должны дороги открыть. Первые дороги открываются внутри Туркменистана. Вторые дороги открываются с внешним миром, эвакуация наших граждан. Вот это два принципиальных вещей мы должны сделать. Если он встанет в позу, возможно, мы сразу его и снимем, уберем. Потому что он незаконно встал в позу. Это все зависит от его поведения. Харамулуорке, харамул катворке. Yönü korkanok, ınanım. Oturulenok, nemetçilinok. Yönü hukukçuluk kengişi, ol hukukçuluk kengişinin sekreteri ılgap gör. Bu tarafına Berdimuhamedov kıygırya, atın ölürün nimedin. Bu tarafına polisler diye bizim hakkımız yok. İki ortada ılgap, ayağı yankı, oda vatan yali durulenok. Yine yadayla. Fikir etmeyen, şuryalı öz halkına düşman adam sizi bahtı durmuşu elter. Ya sizin aladağınız elter. Önanın adamlar uraganlı, ölünlü ses çıkmadı. Bezmenle vzrif olanla adam, yüzü kolay adam öldü. Ses çıkmadı. Ho bayramçılık edecek olanla sallatlar ölünlü 25 tane adam. Köçen üstü qarğan olanla ses çıkmadı. Ne hossarlarına, qaytip hossarlarına batış edip hiç yerde aytmam. Biz hemme adamımızı çözörtüp ağırlar, şu dadı geçirip ondan sonra olarak yadına çıkardılar. Yine bizim 45% halkımız katı ağır yağdayda daşarı yuttu. Evakuasyon etmeli. Ölü yerler cesedini getirmeli. Hani milli lider? Hani samolyotta uçup maşin sürüp bu kirleti niye de вообще? Haydi planetada yaşapıyor. Kavak Türkmenistan'a gelip gidiyor yani şu. Şunun için neyeme karışıyor? Şun yine de öz oğlunu koyup 29 yıla çeli karışık oluyor. Aydın da özünü satap etkin 7 yıldan sen ne yaşaş oluyor? Sen çağına ne yaşaş oluyor? Ecin kalkın şu yaşta ölüp gider mi ölüp gitmez? Sen yaş kıyıska da bizde. 60-65. Demek sen şuna mı görünmesin? Neyeme göre uzattı? Bir güncük men sizden haş edeyim. Bir gün hemme yerde işini taşlap şunu koşunun bir gün bol oluyor. Timur, inni men bir sana berjek sorum. Biz ine
bir näçe gerek çıkış etdik şu mesele boýunça. Bir aýdan bäri. Kazakstanyň halky bizi görüp galdy. Ine men mesaj aldım. Türkmenistandan bir hormatlanýan adamdan mesaj aldım. Şunu adam meniň köpden bäri ýanky habarlaşýar. Şol diýen zatlary her wagt toşun bolup çykýardy. Men geň görýärdim. Şol ýaly bir arasda özüm urýa diýişýän adam Gatyberg ýanky diýen zatlary edil toşun bolupdy da. Ne şol adam aýtdy, men dostum diýen Gazakstanyň sizdiňle dostlar bilen galdy diýär. Şu protestler goşulyp gitdi diýär. Olar geň görýär, näme türkmen halkalyny biz galdyk diýär. Siz näme pikir edýäňiz? Ya biz Gazakça urýarmy? Ya biz Gazakstanyň ýa halkyna mesaj berýärmi? Ya biz türkmençe Türkmenistanyň adamlaryna mesaj berýärmi? Ya türkmenler şol ýaly ýanky şu zatlar ay bize degişdiler, bize ýöne turist, sinowçy, şular öýde bir zat edämezmi bolmaýar, bular boş. Ay, indi men boş diýip bilmeden, ay bular boş diýip ýa türkmen atyp gyrda durýan adamlar ine şeýle pikir edýärler. Biz näme etmeli şu ýagdaýda? Ya biz İngiliz aýtmalym şulara, ya Fransuzca aýtmalym, ya Rusça aýtmalym, ya haýsy dillerini bular düşündirmeli? Näme pikir edýäňiz? Birinciden şol sagalyk söýler üçin birinciden şaýrke etdiren çykyslamady biziň dünýä türkmenleri görýär we dünýä türkmenleri egerde şu näme-de Gazakstanyň içinde öz türkmenlerinde ýaşap ýörýär, Kazakstanda rus dilini bilýärler. Bu biziň çykışymyzda rusçadan çykışlar bolup durýar. O rusçany gowy bilýär. Şonuň üçin bilmän ýagdaýynda beýleki türkmenlerden sorap näme diýär diýip, Murat Gurbanov diýip şo öz aralarynda paýlaşyp şo näme durur. Türkmenler şo şimdi ýaşan türkmenler olara perewod edip berýär köpse o. Şondan. Şu söýdüğümde aňardan türkmenler ýaşar näme-de Kazakstanda. Soňra bizim çykışlarymyz şo näme-de İranda, häzir burýalar Türkiýede, Awganistanda. Hemmesi birçinden sedim çykdyr öýreden bilýär. Türkmenler liderleri sedim çykdyr diýip ýaşar. Bu aramyzda biziň näme-de paýlaşyp durur. Çykışlarymyzy paýlaşyp durur. Şoň üçin häzir şu näme-de ortaýetdim, häzir şol näme köpse kulaklaryna näme diýer, Murat Gurbanov ýerçe näme diýjek? Timurly näme geçirjek? Şondan akyr zainteresowanysa häzirde aktiv hereket edip dur. Aktiv hereketler edip dur. Öz halkymyza konkret öz halkymyza dogruçy düşündirilip dur. Oryanlatlar barada aýdylyp dur, passiýanly indi diňe şol näme? Çıkarmak kaldındı. Hem de aýdyldy, koyuldy, hem de boljak zatlar öňüne aýdyldy. Şoň üçin ýerde dabaýt näçe prinsipi bolsun. Okey, tamam. Ine Atamurat fedi ağam vatan diýen adamdan atam diýen adam ken Türkmenistanda ananay halk şonu isleýär şeýle bir utordy türkmen şol ýaraşýar türkmene men ýurt içinde. Sizin Atamurat dogry diýeňiz, gurun ýok. Ýöne biz şeýle aýdyp çykyş edip herekete girmesek şu zatlar hiç wagt ýetmedi. Diňe kıynaşyk diýär. Anam. Men muny sizi motivasiýa berjek bolmaýdym. Şuň ýol şol. Ine öňünde dağ bolsa, şu dağı yürümesem şu dağın özü gelmiyor. O bir elementar. Ine biz näçe yürümesek şonça biz batyk gibi otuyoruz. Sebäbi durmuş yerinde duran o. Berdimuhammedow Türkmenistanyň iň uly watançy. Näme çykmy şonu diýär. Sebäbi Türkmenistan üçin bu gaty uğraşýar. Biz görüşem dogry. Biz hiç tat edemdik. Şoňa görä biz hiç tat edemdik. Bu näme etdi? Basyp alyp gujoklap saklap dur Türkmenistany. Aydymlar aýdýar Türkmenistan boýunça. Adamlar aýdýar ediz watanım diýip bu Türkmenistany
privatizasiya edip öz huzuky Türkmenistan etdi. O görmedi ya onu. Ya bay döwlet halky saada eýem gulçulugy ýeren o biz edemde okşony. Biz ýani görüşemok öz watanymyz üçin. Biz hiç sad edemde. Biz hatta öňe çykjak bolmanda bir topar diýär boşlay diýip ýanky. Ondan Türkmen halkı çykmaz diýip motivasiýa bermen, demotivasiýa berýär. Nämiş böyle bolup geçer? Sebäbi biz birinji bir güne diýende sen özüňe ugrun etýän. Sen özüňe inanmaň. Şoň üçin sen beýlekde şey diýän. Haçandan sen özüňe inanýan bolsaň, bizim aýdan sözlerler. Gowy bakılan, terbiyeli, enatasy, dogry fundament koyan adamlar üçin iň güýçlüdir. Ýöne maşenikler üçin, beýlikler üçin, watanparst görenler üçin bu sözler hiç. Şoň üçin olar boş diýär. Bu sözler bir edepli, terbiyeli adamlar üçin. Yüreğine entek adalatlyk isleýän, yüreğine kösünüp bir ýerden ışık bölýän adamlar üçin. Ol özü dolu içinde eýem çüren Berdimuhammedowyň tohumy ýaly. Ine onu adamlara olar bileseler boş diýär sebäbi bulardan hereket ýok. Bular öz-özüne inananok, bular öz-özüne güwünlik berenok, öz-özüne derek ýok. Şuraya adamlara ne kıyıdığını vermeli, ne bulun yanına yakınlaşmalı. Şunu ağzanmalı. Yine şuraya maslahat, o zaman halkın ölçüdü. Şunun için atımra men fiiliyan ten pikirini yönü şu yağdayı çalışmak için biz hareketten başlamalı. Koy hiç kim çıkmasın onun yaşına. Yönü bizim düşündüren adamı, bizim eden adamı eyyem adamın kilizine eyyem protesta kapısına vardılar. Bu üstünlük. Bir yıllık etmeli işi biz 30 ettik. Bollu var ya. Demek inlik harekete çıkar. Şunun için hükman suratda videoları paylaşın. Hem de doğum kardeşine da aydın havarın var mı onun meşinden yok. Havarlaşta mağacan edin. Ya da havarını verin. Her kim öz kardeşlerine, dosyalarına havarlar verse Türkmenistan birliği bollu. Hem de havarlı. Hem yerde ayyalar inni oçuk Türkmenistan'ın. Men bunu aydam o. Bir topar jurnalistler, bir topar adamı aytıp başladı. Oçuk Türkmenistan'ın. Bunu niyeden öyle ya? Devlete çıkış edip yoranık hem yerde. Ve dinle halkımıza informasiya veriyor. Demek bunu analiz edip öğrenli yağdayı. Men şun bir jurnalistle ulaştım. Men ne diye 20 oğlu patpişçik var ya Türkmenistan'da. Men günle haberleşip duruyorum bunu. İnne gerek Türkmenistan'da deyip bana düşündürüyor. Men tananı olmadı. Men ona soruyorum sen men tanımasan, значит sen haberin yok bolup geçen adam. Neymiş sen beýle diýen sen? Ha men içinde buluşpun adamlar. Demek daşından adamların eyyem informasiya barıptır. Bolmasa biri görenim olsa men tanardy. Tananı ol. Demek başka adamlar informasiýa ýadadyp indi turjak, galjak, ýadadyp öldük diýip. Wagty geldi. Biz şunu bilen öz efirimizi tutarýar, hormatly watandaşlar. Şol efirimizde esas açık mesajımız görýänmi? Biz protesta çağırıp halkymyzy üýşürip, agdy bir edip, ýeňip hemmelere mümkinçilikleri, de mümkinçilikleri, baýlyklarymyza ýetirjek bolup, adam haklarını, adam gymmatlyklaryny öňe goýup, hökümet däl, adam gymmatlyklaryny adamlar goýarýaly, şolu hyzmat ederýaly hökümet kurjak bolýar. Ine şu ýagdaýda käbir adamlar bize inanman boşlay diýip garaçça ýöne Berdimuhammedow Türkmenistany bizden beter söýüp, gujoklap, ugurlap, aydımlar aydıp, uğurlak gibi otuyor. Kim vatançı? İnni özüne cevap verin. Berdimuhammedow mi? Ya biz. Eğer biz boşlay deyip vatanı almakta iyi gaysak, ya gıra çekilsek, ya namart olup gırada dursak, onlar kim vatançı? Onlar mümkün Berdimuhammedow bizden beter vatançı, onlar ol bizden beter vatançı olsa, hususlaştırın Türkmenistan'ı doğrudan ol bizden köp aladı diye işliye uğurlayacak ol. Alsın onlar. Onunla biz kırada turist olsak, ne edeli? Onu adaletli bollu ol ya, biz hareket edelim bu. Biz şunu alacak olup Türkmenistan'ın iyidimi da, güllep üstürecek olup,
vatançılık duygularımızı koyup hareket edemdi o. O bolsa öz duygularyny goýup huzursuzluk watany alyp watançy bolupdy we ýürüş edýär. Ene her prezident etip oğlunu goýar. Özüni halk maslahatynyň ýolbaşçysy edip goýar, parlamentiň ýolbaşçysy. Boldy, bitdi. Näme çıkarsalar gerse çıkararlar. 29-njy ýyla çelli Goodbye America. Boldy. Şonuň üçin şunuň bilen men çykyşymy gutarýan. Siziň hemmeňize köp taňaýaksynýan. Timur, soňky 1 minut eger arzular bolsa, ýa maslahatlar bolsa, biziň watandaşlarymyza aýdyp bilersiňiz. Eziz vatandaşlarym, bolup duran zatları görüp dursaňyz, şol biziň geljeğimiz üçin biziň gül ýaly çagalarymyz bar. Şol çagalarymyň geljegi üçin, näde Türkmenistan üçin, şo erkede geçeliň, bileşeliň, erkede edeliň. Sag bolun. Sağ olun köp. Timur gatnaşyp gepleşiklere öz pikiriňizi aýýaňyz, öz tejribeňizi, ýa-ni durmuş tejribeňizi, karby tejribeňizi ulanyp bize düşündirýäňizi köp taňaýakyn. Bizi ýazarlap, seredýän, bize kritiski kommentariýa ýazýan, bizi tanqid edýän, bize ýol görkezýän, bize maslahat berýän adamlara köp taňaýakyn. Bizim edýän çykyşlarymyz, siziň patpisçyňyz ýa kommentariýaňyz üçin bizim çykyş edýän dadymyz siziň gözleriniňizi açyp başga bir hakykat gözler bilen sereder ýaly. Öz ýagdaýyňyzy düşünür ýaly. Siz nirde we siz kim we daş döwrüňizde näme bolup geçýänini siz düşünür ýaly. Şonuň üçin biz siziň bilen her wagt kynçylykda da, gowuşlukda da Allah bizi bu borasyn watanymyza ýygymy alyp ösün döwlet beýlik, sivilizasion döwletler, Ýewropa döwletleri ýaly ösüp öňe gideli. Bir topar özüni umurmaýanlary, özü hiç wagt gazanman adamlary, üstünlük almadyk adamlary dinläp görsek, bizim şol ýalymyz ýarymdan çykanlar. Diňe öňe, diňe ýeňişler, onun üçin giýjegini işlemeli, başgaça ýeňiş galap bolmaly. Bize häzir zerur ýeňişler gerek, sebäbi biz gaty da alýar. Haçanla ýeňişleri alyp beýlik haklar ýa stabil bolmaly, biz ýoşadan ýörer. Biz rahat durmuşymyza girip akyn ýaşar. Ýöne oňa çelli biz hereketlere gelmeli. Sag bolun hemmeňize, innike filar çelli. Sag bolun.